Gel sen doğru getirdin sen. Doğru getirdin gel. Salam. Sizin dastavkanız watda dogonçukdum. Näme dastavka? Polisden täze diplomada gelen olaymasın? Away Selvi, munsupata yük getirenemegdänok, başga zat getirenemegdäýe. Bir kama duz diýipsiňiz bolan iştaş düşürmelmi? Ha, sen doğru getirdin ha. Getir şu elimi aşağırağına düşür getir. Dogonçum. Men sizi himmeňizem gollaýan bilýärmi? Şu aradaky duzatma, ýygyna duz gelendir. Men näşol? Söyleme. Awa. Şu magazin misal 100 manattan tutuş haritler goýdum diýenim. Aa. Şonuň geldim da. Söyleme. Arasında diýen gat görmän. Bir duz da. Ýygyna duz berýändir. Ha, şey diýsen ha. Awa. Gyýlar, bir kama doğru gelip resim düşürelim mi ne? Ay böyle qoňa seret, bir komanda uzy ýetdir, ýetek sıptıralla. Aha, uşu içinden sıptıralyň näme edip. Sen doğru getirdin ha? Sen doğru sen şon ýalak. Sen komentariyada doğru taýlaýan diýip şuna Şimdi böyle aka hayatlamak yutmanaktan bizin yerleşen yerimiz Tasama köçek 74. Telefon belgemiz tortunda var.